Prezident Donald Trump hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdi. Sammitin barşynda alty taraplaryň hyzmatdaşlygynyň möhüm meselleri gyzyklanma bildirilip, ara-alyp maslahatlaşyldy. Hemde birlikdäki işiň geljekki ileri turýan uğurlar ketgitlenildi. Şeýlegem sammitin çäklerini ykdysady hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama Medeni miras abatda Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama kabul edildi. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna iş saparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kongressiniň Wekiller Palatasynyň Daşary işler boýunça komitetiniň Günorta we Merkezi Aziýa boýunça kiçik komitetiniň başlygy Bill Huizenga we ornatary Sidney K. Kamlager dawilen duşdy. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kongressiniň wekilleri hormatly prezidentimizi bäreklep, Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga duran mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Hemde hormatly prezidentimiziň şu gedeki saparynyň iki ýurduň arasyndaky däp bolan dostluk gatnaşyklary mundan meýlekde pugtlandyrmaga ýardam berjekdigini bellädiler.